بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن شاء الله تعالى بغشك درسimiz La ilahe illallah sözünün şartları diyen kitabı yazıcısı Ebu Basir et-Tartusi hafizahullah geçenki sapaklarımızda başlanıp zeruri hükmani suratda la ilahe illallah'ın durs manasını düşünmeklik üçün kabir söz başları alıp geçmeli, kabir bellak geçmeli zatlarımız var dedi olur Allah. İnnem la ilahe illallah sözünün şartlarına geçmedimizden ön. Yani şartlar dediğimiz nahile. Dine dille diyenin bilen bu sözü kabul bolunu. Kimde kim şu la ilahe illallah'ını dille diyenden son bu sözün onu peyda vermekle üçün senden talep edilen kabir zatlar var. Ana şolara şartlar değil ya. Kimde kim şu sözü dille diyenden son yankı talep edilen zatlarının haytan olsa birini yerine getirmedik Adam'a bu la ilahe illallah sözünün peydası degen aklıyona Şeyh hafizahullah bu la ilahe illallah sözünün şartlarına girmediğinden ön yine näme bir zady bellak geçmekliği makul bilipdir. Olam ma'na la ilahe illallah. La ilahe illallah sözünün manisi näme? İlki bilen biz näme bu sözün şartlarını, sütunlarını, esaslarını bilmediğimizden ön nämen bilmeli? Bu sözün manisini bilmeli. Sebep diýsem bu sözün manisini bilmesizden bu sözü diyen adam bilen bu sözü düýbünden diýmeýän adamynyň tapawudy ýok. Bu adam düýbünden la ilahe illallah diýmedi. La ilahe illallah'nam eneden okup ölüýünçe diýmedik adam kim? Kafir. Edil şoňalyk diýe ulamalar. Bir adam eneden okup ölüýünçe la ilahe illallah diýem onuň manisini bilmedik bolsa edil birinji ýalyk adam diýer. Ol adam musulman däl. Düşündüňmi? Onda mesele näme? Şu sözü diňe diýmeklik däl eken. Düşündüňmi? Sen musulman ya kafir bolmaklygyň ya cennetimi dowzahymy o bolmaklygyň şu sözü diýmeklik näme çöden eken. Onda näme çöden eken? Şu sözüň näme? Buyurýan zadyna görä ýaşamak. Şu sözüň diýen zatlaryň edip gaýtaran zatlaryň gaýtmaklyk çöden eken. Onda bu söz meni näme iterýär? Bu söz meni näme gyzyklandyr ya. Bu söz maňa nämäni buyurýar? Bu söz meni nämeden gaýtarýar? Bunu bilmeklik üçin onu hükmani suratda näme etmeli bolýar biz? Bu sözüň manysyny düşünmeli bolýar. Biz bir sözüň manysyny düşünmesek, o sözüň näme maňzy manysy bar? Bu sözüň näme hakykaty bar? Bu söz näme zatlara iterýär? Bu söz näme zatlardan gaýtarýar? Onu biz bilmeýär. Şonuň üçin biz bu la ilahe illallah'ny näme Allah we Rasulüniň islegine görä, muradyna görä diýip düşünüp amal etmeklik isleýän bolsak, onu biz hukmani suratda bu sözüň manysyny düşünmeli bolýar. Bu sözüň manysy näme? La ilaheň manysy, la ilahe illallah sözüň manysy näme diýär? La ilahe illallah ta'ni an la ma'luha ve la ma'buda bihaqqin fil vujudi illa Allah Teala. Düşündüňmi? Yerin yüzünü, yerde gökte Allah'dan başka ibadet etmeklige, ibadet edilmeklige haklı ilah yok demek. Düşündünmü? Yerde gökte, bar olan barlıkta, düşündünmü? Allah'dan başka ibadete münasip, ibadete hakkıl, ibadet edilmeklige näme? Haklı ilah yok, çokunulyan zat yok. Düşündünmü? Beýdiňiz näme? Yeketek ibadete haqqyl Allah, yeketek ibadet edinilmeklige, çokunmaklygy münasip Allah diýsek, onda näme manyny berýär? Yerin ýüzünde başga da Hudaýlaň badygyny anlatýar. Yerin ýüzünde başga da Hudaýlar bar. Onu nerden bilýär? Çokunýan adamlar tarapyndan bilýär. Bir topar adamlar näme? Bizim Hudaýymyz Krishna diýip çokunýar. Bir topar adamlar bizim Hudaýymyz gün ay diýip çokunýar.
Yine bulur adamlar tarafından çokunulyanan bolsa yan qagdalan zatlar. Şo zatlar çokunulmakla haqqıl mı? Haqqıl değil. Näme üçin? Bizim bulangam hemmesi mahluk. Şunumi? Hemmesi Allah'ın yanında kul. Mahluqa da kulluk edip bolana. Kula da kulluk edip bolana. Şoň üçin näme? Her bir musulman ilki bilen bilmeli. La ilahe illallah sözünün manisi näme? La ilahe illallah sözünün manisi näme? Allah'dan başka ibadete haqqıl ibadet edilmeli zat yok. Yeketek ibadet edilmeklige haqqıl bir Allah. Allah'dan başka yerde ve yokta bir zada adamlar tarafından ibadet edilýänem bolsa ya da bir wagtda edilenem bolsa şo batıl, ibadete haqqıl değil. Bu sözün manisi şu bolsa onu iterýän zat näme? Bir Allah ibadet etmeklik. Ve gaýtarýan zat näme? Allah'dan başka ibadet etmeklik. Allah'dan başka ibadet etmeklikten gaytaryan zadi. Ve iteryan buyuryan zadan bir Allah ibadet etmeklik. Bir Allah ibadet etmeklik Arapça näme diýilýär? Et-tawhid diýilýär. Allah'dan gaýra ibadet etmeklige näme diýilýär? Eş-şirk diýilýär. Şunuňmy? Onno şu sözüň birinji buyuryan zady näme eken? Tawhid eken. Ve bu sözüň birinji gaýtaryan zady näme eken? Şirk eken. Onno bu sözüň birinji gaýtaran zat tawhid bolup birinji buyuranda tawhid bol, birinji gaýtaryan adam şirk bolsa, onu peýgamberleň agzyndan birinji çykan buyruk näme bolýar? Tawhid bolýar. We peýgamberleň agzyndan Allah tarapyn birinji haram edilen zat näme bolýar? Şirk bolýar. Tawhid peýgamberleň bari birinji bilen tawhidi farz etdiler, tawhidi çağırdylar. Peýgamberleň bari birinji bilen şirki haram etdiler we onu gaýtardylar. Niýeden Allah? Şu sözüň manysyn Allah. Sözüň manysy näme diýär? Yeketek ibadete haqqıl näme? İlah çokunulyan näme? Bir Allah. Ondan başka çokunulyan zat baram bolsa adamlar tarapyndan ibadet edilen zat baram bolsa o zatlar haqqıl değil. O zatlar batıl. O zatlara ibadet etmeklik bolana. Şunuňmy? Bir ibadet edilýän zatny bir Allah eken. Şunuňmy? Haqq bilen ibadet edilýän Allah eken. Allah'dan başka hiç bir zada ibadet etmeklik bolana eken. Bu sözün manisi näme? Şeýle. Bu sözün manisi şeýle bolsa ýene gaýtalap aýtýar. Onda bu sözün näme? Buyurýan zady näme bolýar? Bir Allah ibadet etmeklik bolýar. Bir Allah ibadet etmeklige näme diýilýär? Et-tawhid diýilýär. Bir Allah ibadet etýän adama näme diýilýär? Muvahhid diýilýär. Muvahhid. Indi bu sözün buyurýan zadyny bildik. Bu sözün gaýtarýan zady näme eken? Köp hudaýlykdan gaýtarýar. Allah'dan gaýra ibadet etmeklikden gaýtarýar. Buňa näme diýilýän eken? Şirk diýilýär. Onno Allah'dan gaýra ibadet etýäne näme diýilýär? Müşrik diýilýär. Şunuňmy? Musulmany söýmeli, müşrigi ýigrenmeli. Şunuňmy? Musulman ölse günah edenem bolsa ýeregiş cenneti diýmeli. Müşrik ölse, käbir sogaplar, tagatlar edenem bolsa şol ömürlük baqy dogdahy diýmeli. Şunuňmy? Ýöne şu sözüň manysy ýanky aýdyşymy diýalagan bolsa, bu söz tawhide buyurup şirkden gaýtarýan bolsa, şu söz iki saatın üstünde esaslanırlar. Şunuňmy? Şu sözüň iki saat esasy bar. Şunuňmy? Şu sözüň näme? İki saat sütünü bar. Arapça näme diýilýär şoňa? Rukun diýilýär. Şunuňmy? Bir zadyň düýgüni, esasyna şonsuz şo zady gözegine getirip bolunmaýan zada näme diýilýär? Rukun diýilýär. Şu sözüň rukuny bar. Ýöne näçe sanak? İki sanak. Rukun diýilmez näme? Şu rukunsuz şu sözü gözegine getirip bolunok. Ýani şu rukunlary tapylmasa şu sözde dille diýlenligi dille diýlenen bolsa şu sözüň sana peýdasy ýok. Şunuňmy? Şu sözüň sana peýdasy ýok. Enne la ilahe illallah'nyň näçe rukny bar diýlende näme diýmeli? İki diýmeli. Rukun diýmek näme diýlende näme diýmeli? Şu rukunlardan şu la ilahe illallah emele gelýär diýmeli. Yani şu rukunlaryň esasynda şu iki rukunyň tapylmaklygy bir ýerde jemlenmekligi sebebinden la ilahe illallah tapylýan eken. Yani näme tapylýar la ilahe illallah'nyň hakykaty tapylýar. Şu sözüň hakykaty emele gelýär. Emma şu iki rukuny jemlenmese senne, şu iki rukun tapylmasa, diňe söre dille tapylanyň peýdasy ýok. Bir zada düşünmeli. Bir adamyň diline şu la ilahe illallah söz tapylyp bolýar, tapylyp bilýär we käbir adamda näme şu söz dille sözden tapylyp bolýar we hakykadan tapylyp bolýar. Her bir adamyň diline şu söz tapylanlygy sebäpli
Ola adamda bu sözün hakikadan bağ dip düşünmeli. Şunun söz bir zat, onun hakikadan başka da. Şunun son için bir adama näme? Bir ayala adam diýende näme? Doğru. Şoň adam diýende de adamyň hakikaty tapylmaza ol ayala adam dip bolanok. Şunun edil şoňalyk näme? Bir pile diýende de näme? Biz diýen hakikatyny bilýär. Boýuzyn bolmaly, örküji bolmaly. Pile seretýäs diýe diýipdiler ýa. Ay diýe diýeremez şu pilleýäs. Şunun diýen hakikaty bunu tapylmady. Şoň üçin bir adam dille la ilaha illallah diýibem ölüler çağırýarmy? Biz näme diýäs bu? Müşrik diýäs. O dille la ilaha illallah diýer. Diýenem bolsa müşrik diýer. Näme üçin? Sen biz diňe bu sözüň dille diýilmekligini talap edemiz. Näme üçin? Sen peýgamberler diňe bu sözüň dille diýilmekligini talap etmedi. Şunuňmy? Onda biz näme talap etýäs? Şu söz dille diýilenden soň şu sözüň sen hayatında hakikatynyň tapylmaklaryny isleýär. Bu sözüň hakikaty senin hayatında tapıljak bolsa, nähilek bolmaly, onun alamaty sen bir Allah ibadet etýän bolmaly, ondan başga hiç bir mahluga ibadet etmeýän bolmaly. Onda sen şu sözüň iki rukny, iki esasy, iki sütüni, iki hakikaty tapıljak bolsa näme? Sen onu etmeli zadyň wa etmesiz zadyň wa. Şunuňmy? Etmeli zadyň bir Allah ibadet, etmesiz zadyň Allah'dan gayra ibadet etmesizlik. Şunuňmy? Şu Allah'dan gayra ibadet etmesizlige näme diýilýär? Allah'dan gayra ibadet etmesizligem rukun. Ve bir Allah ibadet etmesizligem etmekligem bu da rukun. Şunuňmy? La ilaha illallah näçe rukunu var edik? İki rukunu var edik. Birinji rukunu Allah'dan başka hiç bir zada ibadet etmesizlik. Şunuňmy? Birinji rukunu şu, Allah'dan başka hiç bir zada sen ibadet etmeli. İkinci rukunu näme? Bir Allah ibadet etmeli. Indi şu birinji rukunyny Arapça näme diýilýär? Nefi diýilýär. Şunuňmy? Allah'dan başka hiç bir zada ibadet etmesizligi Arapça nefi diýilýär. İkinci rukunu näme diýdik? Bir Allah ibadet etmeklik diýdik. Buňa näme diýilýär Arapça? İsbat diýilýär. Şunuňmy? İsbat diýilýär. Onda nämeken rukunu nefyun ve isbatun. Şunuňmy? Bir ruknuna nefi diýilýär, ikinci ruknuna isbatun diýilýär. Nefi diýmek Allah'dan başga sen hiç bir zada ibadet etmeli dällimek. İsbat diýmek näme? Bir Allah sen ibadet etmeli diýmeklik. Şunuňmy? Enne Allah'dan başga hiç bir zada ibadet etmeliler diýilenne bu diýdigimiz näme? Yerhamkallah. Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň barysyndan sen saplanmaly diýdigimiz. Şunuňmy? Allah'dan başka hiçbir zada ibadet etmeliler diýdigimiz, yani sen Allah'dan başka ibadet edilýän zatlaryň barysyndan saplanmaly. Taýip. Şu saplanmaly zatlara da ulamalar näme diýdi? 4 sanak zat diýdi. Şunuňmy? Sen näme zatlar nefi etmeli? Näme zatlardan saplanmaly? 4 sanak zatlardan saplanmaly. Birinji saplanmaly zatlara näme diýilýär? Alihe. Allah'dan başka ibadet edilen hudaýlardan saplanmaly. Şunuňmy? Hudaýlardan saplanmaly. Taýip. Indi näme zada hudaý diýip bolýar? Islenlik bir zat. Hayır berbiler ya da näme bela beter menden aýry biler diýip. Inanç berdimmi bir zada? Şo hudaý hasaplanýar. Şo ilah hasaplanýar. Arapça şoňa ilah diýilýär. Näsen öňünde çäýnek bar. Şunuňmy? Bir adam şu çäýnegi mukaddesliýe we ygtykadyna inanjyna şu çäýnegi men söýsem, men şoňa ýakynlaşsam şu çäýnek maňa hayırlar, bereketler berbilýär. Ve men şoňa sygynsam, şoňa ýakynlaşsam, şu menden belalary, beterler götürüp bilýär diýsek, şunuňmy? Ýa biz çäýnege şu wasyp berdikmi, bermedik. Ýa sen şu çäýnege wasyp berseň, ýa bu çäýnek adynyň aýrylýar. Ýa-da buňa näme diýilýär? Ýa Hudaý diýilýär. Şunuňmy? Buňa eýem ilah diýilýär Arapça. Şunuňmy? Sebäp diýsen, haýır umid etmeklik näme? O Allah'ın haqqy. Diňe Allah'dan sen haýır umid etmeli. Eýem Allah'dan umid edilýän zat bir mahluga sarp etdiň, eýem şu sarp eden meselende sen näme etdiň? Şunu eýem Hudaý tutunma. Enne sen näme etmeli? Nefi diýen rukununy, saplanmaly diýen rukununda näme? Birinji saplanmaly zadyň yerin ýüzünü, yerde we ýokda adamlar tarapyndan näýse bir mahlukda şeýle bir inanç göterýän bolsa, şu bir zatdan näme haýır umid etýän bolsa, ýa şuň ýoluna ýykylsak, şuňa sygynsak, gyssansak, şunu çağırsak, şu bizden näme
bela beterler ayrı biler. Şu bilen dadımı da yetişip biler. Şu bilen hayırlar verer, kömekler verer. Bela beterler ayırıp biler. Diýilýän näme zat bolsa sen şolaň hemmesinden saplanmaly. Yani ne ilmanda saplanmaly? Şolaň hiç birinden sen hayır umid etmeli. Şolaň hiç bir menden belan beter gorasyn diýip oňa sığınmaly. Ona näme sığınmaly? Bir Allah sığınmaly. Hayır bereketi kimden umid etmeli? Allah'dan umid etmeli. Bela beterden meni gora diýip kime sığınmaly? Kimin ýoluna çykmaly? Allah'ın ýoluna çykmaly. Şunuňmy? Ine yankı ıtıqatda, bir zatdan näme hayır umid edip ya ondan näme bela beter aýyrar diýip näme umid etmekligiň özüne näme diýen eken Arapça? İlah diýen eken şunu. Şu mahluk bana peýda beripler. Şu mahluk menden näme ziyanlar bela beterler götürüp biler diýsen, aýyryp biler diýsen, aýam sen şunu Hudaý tutdyň. Arapça şuna ilah diýler. Sen näme şu birinji rukny, nefi rukny bar ilahleşdirilen zatlardan, bar Türkmençe aýdymyzda Hudaýlaşdyrdan zatlardan, sen saplanmaly. Alaca, gözüm onjuk, çöp, çör, gawur, tümmök, şu zatlaryň baryndan sen saplanmaly. Şulaň hiç birini sen gysanyňda çağırmaly. Şulaň hiç birinden haýr umid etmeli. Şulaň hiç biri näme senden bela beter, näme götürüp biler diýip umid etmeli. İkinci saplanmaly wadyň, tağutlardan saplanmaly. Şunuňmy? Bir tağuda sen gulluk etmeli. Şunuňmy? Tağut näme? Ibadet edilýän zatlar. Şunuňmy? Bir zada ibadet edilimi şu tağut. Şunuňmy? Umumi bir zada ibadet edilimi şu tağut. Şunuňmy? Söýüp ibadet etsinler, taqdim edip ibadet etsinler. O hayır verer, bela götür o manzil. Umumi bir zada ibadet edilimi şunun ya da bir zat maňa ibadet edin diýdim şu tağut. Şunuňmy? Bir adam näme? Gysanyňyzda men çağırın diýdim, şol adam tağut. Sen şonu kafir saýmaly. Sen şonu ýigrenmeli. Şunuňmy? Kafir awliya pirler näme diýär? Ölüne wesiýet diýär. Şunuňmy? Bir garşy toprak men bilen sen araňa düşüp bilmez diýär. Şunuň. Ölü käm, diri käm, nerede bolsaň meni çağır, men sana ýetişerni. Şu müşrik şu. Şu kafir, şu tağut. Sen şonu ýigrenmeli. Şunuňmy? Sen şonu çağırmaly. Sen şonu ýigrenmeli. şu cehennemi, şu dogdaky, şu müşrik, şu tağut diýmeli. Ne ýeriň ýüzünde şuňalyk tağutlar bar bolsa, adamlar tarapyndan ibadet edilýän zatlar bar bolsa, ya danim özüne ibadet etmeklige hödürledi. Şunuň ne ilmani de özüne ibadet etmeklige hödürledi. Allah maksud häsiýetler bilen häsiýetlendi. Şunuňmy? Kim bolýar şu? Tağut bolýar. Şunuň. Bir adam Allah mahsus at bilen atlansa, ya danim Allah Teala mahsus bir sıfat bilen sıfatlansa, ya Allah Teala mahsus näme bir häsiýet bilen häsiýetlense, şol adam tağut. Şunuňmy? Mysal üçin prezidentler näme tağut. Näme üçin? Sen ol Allah näme mahsus sıfat bilen sıfatlanýar. Olam ölçü hüküm çykarýar. Hükümü indirmek, buyurmak, qaytarmak kimin haqqy? Allah'ın haqqy. Şunuňmy? Allah'dan gayri hiç bir mahluk kanun girizip bilenek. Allah'dan gayri hiç bir mahluk, hiç bir zat näme halal haram edip bilenek. Buyruk, tertip, düzgün, kodeks, zakon ýazyp bilenek. Şunuňmy? Eýem bir prezident bolsun, sud bolsun, häkim bolsun, kanun ýazýan bolsun, öýüçe kodeksler, kanunlar, buyruklar, gaýtarlar ýazyp, näme kitap çykardymy, kanun çykardymy, eýem bu tağut. Näme üçin? Eýem bu Allah mahsus sıfat bilen sıfatlanýar. Şunuňmy? Enil hukmu illa lillah diýär Allah Taala. Hüküm diňe meniň hakym diýär. Menden başga hiç bir kes hüküm girdirip, hüküm çykaryp, buyruk gaýtaryp bilenek diýär. Edil şoňalyk biri men gaýypdan bilýän nizede tağut diýär. Näme üçin? Sen gaýypdan bilmeklik kimin haqqy? Kime mahsus sıfat? Allah mahsus sıfat. Gyssanňyzda meni çağırın, men ýetişýän nise tağut diýär. Näme üçin? Sen gyssanňda ýetişmeklik kime mahsus? Allah mahsus. Ahladan başga hiç bir zat gyssanňda ýetişip bilenek. Üçüncü sen saplanmalyň näme? Rablardan saplanmaly. Şunuňmy? Taýp. Rablar näme dip bilmeli, näme zadyň rabdygyny biljek bolsak näme etmeli? Senin sana hakyň garşysyna fetwa berýän adamlara eýer sen eýemşe senden rablan bolýar. Şunuň. Bilip otýarsyň aragyň haramdygyny. Olam sana näme diýär? İçiber halal diýär.
Senem on diyen edip näme şun halal diyen hükmünü allan. Sen kafir bolýan. Ve sana hakkın karşısına fetva veren adamım näme? Senin Rabbin bolýar. Sen onu Hudaý saymy o sen Rabbin bolýar. Şunu sen şonu Rabb saýdın bolýar. Näme wagtyndan? Hüküm mabatından, halal haram mabatından. Halal etmek Allah'ın hakkı, haram etmek Allah'ın hakkı. Allah'ın halal eden zadyny hiçbir kez haram diýip bilen, Allah'ın haram diýen zadyny hiçbir kez haram diýip bilen. Inne bir adam sana hakkın tersine fetva verdi ve senem bilip görüp näme hakkı taşlap şunun beren fetwasyna eýerdinmi, senem kafir olam kafir. Sen şungalyk zatlar etmeliler. Sen şu adamlardan bizar bolma. Sen şularda ýigrenmeli, saklanmaly. Gördüň wagtyň bir ahun, bir işan, bir molla, bir mufti, ha? Sana hakkın karşısına fetva ver. Ya da umumi adamlara hakkın tersine urlaya. Hakkın tersine davet et. Sen ýigrenmeli şol adamy. Sen şolardan saklanmaly. Senin dördüncü saklanmaly wadyň näme? Endätlerden saklanmaly. Endät näme? Allah Taala deňdeş görülýän zatlar. Senin ýarynda Allah Taala deňdeş zatlar bolmaly. Allah Taala bilen deň derece tutulýan zatlar bolmaly. Inni bir adam bilesi gelýär. Men näme demde? Düşündiňmi? Bir zady Allah bilen deňdeş tutdugum bolýar. Men näme demde bir mahlugy Allah bilen deň tutdugum bolýar. Ulamalar açıkladı. Bir zat sen dine gelmekliğine sebep bir zat sen dine gelmesizliğine sebep boldy dämi? Şu eýem sen şonu Allah ýalap gördüň bolýar. Düşündiňmi? Bir zat sen hakka gelmesizliğine sebep boldy dämi? Sen hakka gelmekliğine näme gadagan edip dur. Sen hem ona itaat etýän, şonun aýrly bilen sen şonu Allah bilen näme deň tutan zadyň bolýar. Mysal üçin sen İslam'a giresin gelýär. Ejeň näme diýe? Girme diýe. Girsen naradydyr ne? Sen näme etdiň? Şu ejeň narady diýenligi üçin İslam'yň hakdygyny bilip durkan gelen hak. Şu ejeň eýem näme? Bewet bolup dursan İslam'a näme girmekligine. We senem şoňa itaat edip dursan. Sen şoňa Hudaý diýi, Allah diýme o meselen şoňa. Allah Taala näme diýe? Sen şonu men bilen deň gördüm diýe. Düşündiňmi? Sana öýtmeklik bolana. Indi bu diýdegimiz näme? Indi sen bir zada hakka geljek, dine geljek bolup durkan. Kim sana bewet boljak bolsa, sen şolar depelep geçmeli. Düşündiňmi? Sana ilm almak wajib bolup dur. Sen ilme gaýtjak bolýan, ejeň narady boljak bolýar. Taşlamaly. Ejeň radylygy sana gerekkä. Düşündiňmi? Sen sakal goýberjek bolýan, eneň ataň senden narady bolup dur. Eýem sen şolaň naradylygyny taşlamaly. Senin eýem Allah senden narady boljak boldy. Haçanna Allah naradylygy bilen eneň ataň radylygy garşy gelse, kimin kinalmaly? Allah kinalmaly, eneň ataň naradylygy näme edilýär? Allah üçin eneň ataň narady edilýär. Düşündiňmi? Emma şunu etsen Allah da razy, ejeň de razy, onu etýär. Düşündiňmi? Emma şunu etsen Allah razy bolup dur we eneň ataň narady bolup dur. Allah razy bolup dur, şunu etsen hökümetiňem narady bolup dur. Biz kimi almaly? Kimin radylygyny taýlamaly? Allah'ın radylygyny taýlamaly. Şunu etsem Allah'ım ne rady? Ýöne hökümetim rady. Şunu etsem Allah'ım ne rady? Ýöne enem atam rady. Kim näme etmeli? Allah'ın ne rady bolan zadyny taşlamaly. Şunu. Emma bir zat näme? Senin İslam'a hakka gelmekliginden, mesela enem ataň ya dogan garnaşyň ya malyň abraýyň, sen İslam dinine gelmekligine, gelmesizliğine sebep bolupdy. İslam'a girmekligine bewet bolupdy. Senem şolar sebep İslam'a girmän nursun, eýem şolar sen Hudaýyň bolýar. Şolar senin näme? Allah'ın bolýar. Enne bu näme ýanky 4 sana saklanmaly zat näme? Nefi diýen ruknuna, la ilaha illallah, nefi diýen ruknuna baglanşyk kılýarlar. Emma ikinci isbat diýen ruknuna baglanşyklam ýene 4 sana saklan. Sen 4 satdan saklanan bolsaň şu 4 satdan beketmeli. Birinji beketmeli zadyň näme? El-qasdu, niýetiň beketmeli. Niýetiň dürüstlemeli. Birinjisi näme? Beketmeli zadyň niýetiň dürüstlemeli. Olam, näilmanda niýetiň dürüstlemeli? Seni näme bir zady etmekligiňe iterýän zat Allah'ın radylygy bolmaly. Sen namazy okujak bolýan, şuňa seni iterýän zat Allah'ın radylygy bolmaly. Sen bir haramdan gaýtjak bolup durdyň, şu haramdan gaýtmaklygyňa sebäp bolýan zat Allah'ın radylygy bolmaly. Sen näme ýanky zatlardan saaplanandan soň inniden meýlek, sen saap eýem, saap adam, ýanky 4 zatlardan saaplandyň. Inniden meýlek näme? Sen şu 4 sada da gaýym bolmaly. 4 sada talak berdim. Onun araslarından inni 4 sada gaýym bolmaly. Birinji gaýym bolmaly zadyň
niyetin pek bolmaly. Niyetin dürüst bolmaly. Baradan wadyň halisan lillah bolmaly. Senin hayır ihsan etmeklige iterýän zat näme? Niyetin Allah'ın rızalygy bolmaly. Seni bela beterlerden, haramdan, erbet zatlardan gaýtmaklygy iterýän zat Allah'ın razylygy bolmaly. Diňe niyetin Allah bolmaly. Hayır etýän Allah üçin, yamandan gaýtýan Allah üçin. İkinci, senin saatlanın, doğru değil mi? Yani 4 tane saatlanın, butlondan, hudaýlardan, şulatlardan, taňyrlardan saatlanın. Enne näme etmeli? Sen beketmeli zatlanma, isbat etmeli zatlanma. Birincisi, yani niyetin düzlemeli. İkincisi näme? Senin yanında Allah'dan ýokarda söýleýän taqdimlanýan zat bolmaly. Sen yanında iň ýokary söýleýän, iň ýokary taqdimlanýan Allah bolmaly. Söýgü demek söýmeklik, taqdimlamaklyk meselesinde hiç bir zat näme? Allah bilen deňem tutulmaly we ýokary ýygmaly. Bir zat sen Allah'ın söýüşüň ýalyk söýsen, bir zat Allah'ın taqdimlaşy ýalyk taqdimlasan, sen müşrik bolýan. Dinden çykýan. Aýam sen söýmeklik, taqdimlamaklyk şirkine düşýän. Sen muslim 4 zatdan saatlandyň, la ilaha illallah birinji ruknuny, la ilaha illallah ikinji ruknuny 4 sada gaýym bolmaly. Birinji gaýym bolmaly zadyň niyetini düzeltmeli. Bar zadyň halisan lillah edilmeli. Arasy Allah'ın razylygy üçin edilmeli. İkincim, şu senin näme iman eden Allah'ın ýanyna, näme? Allah ýalyk söýleýän taqdimlanýan zat bolmaly. Ejeň bolsun, qaqaň bolsun, kim bolsa şo bolsun, perişte peýgamber bolsun. Söý, sile taqdimla ýöne Allah Taala'nın söýgüsinden geçmekligi aňarda dursun. Allah'ın söýmekligiň bilen olar söýmeklik hatda deňem bolmaly däl. Pes bolmaly. Şunukdamy? Üçüncü bolmaly zat näme? Gorky. Eýem sen söýdüň Allah'ny. Ve hiç birinem Allah'dan ýokarda söýýän, Allah'dan deňem söýýän. Allah'ın söýgüsinden pesse. Edil şoňaly. Allah'ny gorkuşyň ýalyk hiç bir zatdan sen gorkmaly däl. Bir zatdan gorkyň näme? Allah'dan gorkuşyňdan aňyrda durmaklygy aňyrda dursun. Hatda bir zatdan gorkmaklygyň bilen Allah'dan gorkmaklygyň hatda deň bolmaklygy, deň tutulmaklygy da näme? Haqqy ýok. Eýem Allah'dan gorkuşyň ýalyk bir zatdan gorksaň, eýem sen gorky şirkine düşýän. Allah'dan gorkuşyň ýalyk bir tümmekden gorkdyň, bir öwliýadan, pirden, jyndan gorkdyň, eýem sen dinden çykýan. Düşündiňmi? Hatda ýüregiňde bolan gorkam näme? Allah'dan bolmaly. Allah'dan gorkuşyň ýalyk hiç zatdan gorkmaly. Dördüncüsü näme? Umid. Umid arzuňy bir Allah baglamaly. Näme yetmeklik isleýän, şonu Allah'dan umid etmeli. Näme bela beterlerden saatlanmak isleýän, gorunmak isleýän, onu diňe Allah'dan umid etmeli. Gowluga yetmeklik üçin we erwetliklerden saatlanmak, gorunmak, saklanmaklyk üçin hiç bir zatdan umid etmeli. Diňe Allah'dan umid etmeli. Näme gowluga ýetesiň gelýän, bir Allah'dan umid et. Ve näme erwetliklerden saatlanıp saklanasın gelýärmi? Bir Allah'dan umid et, başga hiç bir zatdan umid etme. Enne bu näme? İki sanak nämesi? Rukny. La ilaha illallah manysyn allyk. Olam nämeken Allah'dan başga hiç bir zata ibadet etmeklik bolanok. Çünkü yeketek ibadet etmekligi haqqyl, münasip näme? Ibadeti mahsus bir Allah, Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň hiç birim näme ibadete haqqy ýok. Düşündiňmi? Şonuň üçin adamlar tarapyndan ýerde gökde bir zata ibadet edilýän bolsa, olara ibadet etmeklik batyl, nahat. Düşündiňmi? Yeketek ibadeti haqqyl bir Allah. Allah'dan başga hiç bir zata ibadet etmeklik bolanok. Oňa iki sütüni ibadet edip. Düşündiňmi? Birinji sütüni näme? Nefi diýdik, onu türkmençe açamyzda açyklamada senin näme? Sen Allah'dan başga ibadet edilýän zatdan hemmesinden saklanmalydyk. İkinji ruknuny isbat diýdik, onu türkmençe aýdymyzda sen bir Allah ibadet etmelidik. Oňam hersiniň näme? Giňişden aýdymyzda 4 nämesi bar eken. We soň nämesini allyk? Şu la ilahe illallah sözünde yine bir iki sarjaqlard açıklap gelmeli. Olam la ilahe illallah manysini iki sanaqlard açıklalyň, ondan durýar. Olam la ilahe illallah manysy näme diýdik? Yeketek ibadet edilmeli Allah diýdik. Doğru değil mi? Indi şu yeketek ibadet edilmeli Allah. Allah'dan başka hiç bir zata ibadet etmeklik bolanok. Çünkü yeketek ibadeti haqqyl Allah dedik. Doğru değil mi? Şu sözlenmeden içinde
iki sanak söz açıklamalı. Olam Allah sözünün ve ibadet sözünün manasını açıklamalı. Allah demek näme, ibadet demeklik näme? Düşündüňmi? Köpçülüklerin şu soplar tarapyndan näme ýaýradylýan tefsir näme? Allah sözünün manysy näme diýilende, näme diýip açıklaýarlar? Yaradan, halk eden diýerler. Yani Allah Teala'dan başka näme yaradan yok. Allah'dan başka rızık berýän yok. Allah'dan başka näme ýeriň ýüzüni dolandyrýan yok diýerler. Dogry, ýanky zatlar bir Allah etýär, şunuňmy? Ýanky zatlar Allah'dan başka hiç bir kişi edip bilenär. Ýöne Allah sözünün gönümen manysy o däp, şunuňmy? Dogry, Allah'dan başka yaradan yok. Allah'dan başka rızık berýän yok. Allah'dan başka ýeri göýü dolandyrýan yok. Emma gönümen Allah sözünün manysy o däp, şunuňmy? Allah sözünün manysy näme? Ibadet edilýän diýmek. Şunuňmy? Çokunulýan diýmek. Allah sözü näme? Elaha ya'lahu näme? Aliheten ya da ilaheten diýen sözünden. Elaha ya'lahu ilaheten. Ma'luh. El-ilahu huwel ma'luh. Allah sözü ilah sözünden gelip çykan. İlah diýmeklige ma'luh diýmek. Ma'luh diýmeklik näme? Ma'bud diýmeklik. Ma'bud diýmeklik näme? Çokunulýan diýmeklik. Çokunulýan diýmeklik näme? Ibadet edilýän diýmeklik. Şunuňmy? Yani Allah sözünün manysy ibadet edilýän zat, çokunulýan zat diýmeklik. Şunuňmy? Yaradan, ya rızık berýän diýmeklikdir. Yaratmak, rızık bermek Allah'ın haqqy, dogry. Oňa şek şübhe ýok. Ýöne Allah sözünün manysy odur. Allah sözünün manysy ibadet edilýän. Allah'ın sözü, Allah sözünün manysy ibadet edilýän, çokunulýan diýmeklik bolsa onu Allah'dan başga hiç bir mahluk ibadet etýän, çokunýan zady bolmaly däl. Onda mahluklar Allah Teala ibadet bilen gatnaşýan bolsa, onu ibadet diýmeklik näme? Her bir buyurulan zady, yani Allah tarapyndan her bir buyurulan zady Allah üçin etmeklik näme? Ibadet. Ve Allah tarapyndan her bir gadagan, haram edilen zatdan Allah üçin gaýtmaklygym ibadet. Şunu gysgaça aýdamyza ibadetin manysy näme bolýar? Şu bolýar. Misal Allah tarapyndan buyurulan zat näme? Namaz. Bir namaza koya ilim gözü üçin ibadet diýilýärmi şunqa? Ibadet diýilen. Biz näme diýdik ibadetde? Allah tarapyndan buyurulan zat Allah üçin etmeklik diýdik. Emma bu ilim gözü üçin etýär. Buyurulan zat etýänem bolsa, bu diýen we etýän ibadet diýilen. Bu buyurulan zat etmeli zat üçin etmedi. Buyurulan zat kim üçin etmeli? Allah üçin etmeli. Sadaka vermeklik. Ibadet mübadetler. Bunu biljek bolsak seyretýäs. Allah sadaka etmekli buyurdu, buyurmady? Buyurdy. Ne bir adam sadaka berýär. Bunu sadaka berenligi sebäpden buňa ibadet diýip bilýäsmi? Ibadet diýip bilmeýär. Sebäp bilen ibadet boljak bolsa näme etmeli? Birinji Allah tarapyndan buyurulan bolmaly we şo buyurulan ibadet kim üçin etmekligi buyurulan bolsa şoň üçin hem edilen bolmaly. Ne buyurulan ibadetler kim üçin edilmeli? Allah üçin edilmeli. Indi bir adam sadaka berýär, cömert diýdirmeklik üçin. Bu ibadetine ibadet diýilenär. Eýem bu ibadeti kim üçin etmeklik buyuruldy? Allah üçin, olam oň üçin etmedi. Özü üçin etdi. Mana hem cömert el açyk diýdirmeklik üçin etdi. Emma biri sadaka berýär näme? Allah üçin. Sowap umyd edip, rahmet umyd edip, cennet umyd edip. Bunun sadakatyna näme? Ibadet diýilýär. Ene edil şoňaly Allah tarapyndan haram gadagar edilen zatlardan hem Allah üçin gaýtmaklyk ibadet. Misal alýas bir adam araq içenap. Näme içenap? Gastridim madi, aşgadanım ağrýady. Şoň üçin içenap, gutuldan bir şekli. Bin araq içmän o. Buna ibadet diýen zat. Bu içýän bilen deňşärik güne. Emma bir adam araq içenap, näme üçin içenap diýäsin? Allah haram etdi, şoň üçin içenap diýär. Şu haram diýilen zat, şu aragy içmeýänligim üçin hem Allah'dan sowap umyd etýän, bu ibadet düşünme. Bir adam çilim çekenek, näme üçin çekenek? Demim osýar diýär, şoň üçin çekemek diýär. Bu çekýän bilen günäti şärik, düşünme. Ma bir adam çilim çekenek, soraýar, näme üçin çekenek? Allah haram etdi, şoň üçin çekemek diýär. Buňa eýem sowap diýilýär. Bir adam zina edenek, näme üçin zina edenek diýär, soraýar, näme? Zina etmäne adam tapmadym, şoň üçin edemek diýär. Bu zina etmeklik bilen edenin bilen bu günäti desseň. Bir adam zina edenek, näme üçin zina edenek diýär? Diye Allah haram etti, şoň üçin edemek. Şunu şu zinadan saklanýanym üçin meni Allah'dan sowap umyd etýän. Ana buň etýän zat ibadet. Şoň şu ibadet näme eken? Bir zat, islenlik bir zat, dil taýdan edilýän bolsun.
beden taýdan edilýän bolsun, ýürek taýdan edilýän bolsun, içiň bilen edilýän bolsun, daşyň bilen edilýän bolsun. Şu Allah tarapyndan buyurulmy etmekligi, şonu Allah üçin etmeklik näme? Ibadat. Ya danim, dil taýdan edilýän bolsun, beden taýdan edilýän bolsun, ýürek taýdan, içiň bilen ya daşyň bilen şu zady Allah Taala etmekli gadagan etdimi? Allah üçin şu gadagan edilýän zatdan näme? Saklanmaklygy näme eken? Ibadat edeken, ibadat eken. Ne qalan wagtlaryny geljek tapaklarda alaf. Wallahu taala a'la wa a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.